Maňa-da geläýin diýdiňmi? Aý ýok ýok öňümden çykdyň ugradaýyn diýdim-le gowja zat eken. Gowmy ýagdaýlar? Gowmy? Aýlar. Gowmy? Bärkide. Ýaman däl-ä gowy, sen näle? Gowmy janyň sag? Bir minut gelip git. Şu wagt sen Islam. Saňa, saňa bir zat aýtjak hä? Näçe wagtdan bäri gyzym kellämi iýýär. Gyzym kellämi iýýär, näme diýip. Gel ekejem. Şu oglan bilen men salamlaşasym gelýär diýýär. Efir açýaň on ikiden ikä çenli oturýar efiriňde şeýle seredip. Onnoň maňa diýýär, mama žeton ýükläp ber men şoňa gül oklajak diýýär. Gül oklan wagty meň adymy aýtsyn diýýär. Gyzym görkezeýin-ä görjek diýse. Gelýänmi? Seni şeýle bir gowy görýän men gyzym. Hä? Gemi, jigim utanma jigim. Çyka gyzmy? Minnetdar köp köp. Sag bol. Daşary ýurtdanmy? Ýok, Türkmenistanda. Gelnim. Ha. Arkamda. Gowy jigim. Sen fanadyň ölli. Aýlara. Aýlara täze aýdym diňlediňmi täze klibi? Hawa bardym. Gowy gördüňmi? Hemme zadyň, hemme zadyň görýär ynanaýda. Gel otur daraý. Gel indi. Aýny toýa toýa başlajak Aýlara durmuşa çyksaň nesip bolsa özüm toýuňa bararyn. Aýdym aýtmana. Gyz toýuňa. Ondan indem utanyp dur. Maňa diýýär Islam. Aý ondan mundan nomeryny al diýýär. Öňem Atdagoýda gördüm seni. Maňa göreniňi näme üçin aýtmadyň diýýär. Ýanyma aýtda. Näme üçin aýtmadyň men barjakdym diýýär. Salam salam hemmäňize gowy meselem. Menem bolýar Aşgabatdan Hawa Aşgabatda. Top Genjeden. Günlerde bir gün ikiňizi duşurjak salamlaşdyrjak diýen ol. Ýok mama men şoňa salamlaşjak diýdiňmi? Surata düşer nesip bolsa. Dört mutlag idim. Gelip Aýlara täze aýdymda klip düş Aýlara. Ana sen bilen kliba düşjek boldy. Düş düşjek diýdim. Hä, düş diýdiňmi? Repost. Hawa repost etjek ýörite kommentariý ýazjak. Maňa ýaz. Aýdyp otyr Aýlara diýip. Ýok men öz TikTogyma atdym. Hä. Hawa. Karaçe laýk basalyň dogry. Bärde nirde ýaşaýaň Aşgabatda? Daşakda. Özüm Aktobaýda işleýän, Daşakda ýaşaýan. Magazynyňyz barmy näme? Ýa işleýäňmi? Ýok, özüm 15 ýyl bäri salonda, Aktobaýda. Ha, şo podwaldaky salonmy? Ýok, podwalda öň işledim, iki ýyl, üç ýyl işledim, soň klient topladym-da, Gök bazaryň ikinji etažyna geçdim. Nesip bolsa, çisloň birindenem Mir dörtde podwalda özüm podwal açyp otyryn, inşallah. Näme, näme etýäňiz salonda, makiýažmy? Ýok. Kolorist men. Çist ogullar erkeklere gezek gelende çist etýän. O gün o şirna etdirip otyrsyň-a çistkany. Hawa hawa aý şirna eken edibilen ha ekenmi. Gowy etýäňmi siz? Salam salam hemişe. Baryp gör bilemok her maýster özüne öwýär. Baryp görüber. Biziňem awtowyzda magazynyz bardyr. Seň Aptoboýda gyzyl magazynyň bar, hemme zadyň bar bolýa. Aptoboýda dört sany gyzyl magazyn bar. Biri-ä meň klientim. Ikinjisem Bagdadyňky. Üçünjisem bir oglan oturýar. Dördünjem seňki bolaýmasa galanyny bilemok men haýsy kimiňki seňki haýsydygyny. Iki üç magazynym bar diýdiň. Bolýa. Islam. Hä. Sen ine şu, sen ine şuny al. Seňä janyň sag bolsun. Göründimi? Boldy boldy maňa. Hawa ýazyp goýarsyň hä wideo düşse görerin men. Men sizi podpisasiýa etdim hä. Sen maňa ugradyp goýa. Gyzym a sen diýip ölýär-ä gije. 12 bilen 2-iň arasynda ýok meň gyzym hiç ýerde. Nide? Sende. Ul uly ýaryşymy görüpdirmi öň Suraç bilen uly ýaryşymy? Iki bolup oturyp gördük. Muň žetony ýog-a, mende bar, hä? Onuň bilen oturyp diýýär, mama men oklajak. Näçe žeton berjek maňa diýýär. Meniň gyzym şo 200 žetonym bar, sen 100 žetony ber onda men şoňa oklajak diýýär. Bolýar diýdim. Sen meň diýýär adymy aýtsyn şo taýda diýýär. O derejede seni gowy görýär o men bilemok. Bolýar, bolýar. Ýaşlykdyr. Görse bir. Hawa, hawa, surata düşer nesip bolsa. Boldy seň ýanyňa alyp barjak şuny. Seň nomeriň-a mende ýok, ýöne Maloýyňky bar, Guwanç Malçy bar, Döwran bar, hemmesiniň nomerleri mende bar. Şolaň üsti bilen seni tapyp bararyn diýdim. Hä, bu näme diýýär diýsene, Islam. Guwanç Malçydan habardar ol Guwanç Malçy. Gyzykly ýeri näme diýýär diýsene. Birinji martda doglan günüde her doglan gününe-de her hili zat isleýärdi bu menden. Şu doglan günde näme isledi bilýäňmi? Hä? Hiç zat islemedi. Men diýe diňe Islam bilen diýe surata düşeýin diýe. We Guwanç Malçy bilen surata düşür boldy diýdi. Şu sapar meňkem adam sat boldy ýöne. Wah men Guwanç! Guwanç! Ýa men Guwanç Gowmy taparyn. dost ýagşymy? Hawa. Ýa sen biriniň nomerini alypsyň sen. Ha, şoňa bejerýän çyka, ýene TikTokda özüm goýulýan-da. Sen Gelneje tanatda özüň Guwanç telefonyny. Gürle dost. Wah goýda, goýda. Aý kän gowy däl şu günler. Guwançdan habardar bol gelje kän gowy däldir. Ýok, Ataýyna diýseň tanaýar. Ataýyna diýseň tanaýar ol. Aý şu näçinji näçinji ýyl geljek? Ýok. Aýyr ýa urasyny. Gözde göz bar dilimi aýyrsana Islam ata. Boldy boldy başla başla başla. Aý bir 25 ýaşyňyzda zadyňyza bar. Gyzym 15 ýaşynda men 25 ýyl 10 ýaşynda doguranym bolýar şonda. Ýaş görünýäňiz ýaş görün. Bolýa sag boluň Spasibo daway. minnetdar. Paka.